Aşgabatyň polisiýa idarasy sürüjülük şahadatnamasynyň möhleti tamamlanan 40 ýaşyna ýetmedik aýal gyzlaryň resmi namalaryny kabul edip başlady. Dekabryň başynda 2 ýyla golay ara kesmeden soň paýtagtda denanlaryň sürüjülük şahadatnamalary üçin arzalaryň gaýtadan kabul edilýändigi habar berildi. Ýöne şondan bir hepde geçmänkä 40 ýaşyna ýetmedik aýal gyzlaryň sürüjülük şahadatnamasynyň möhletiniň uzaldylmaýandygy ma'lum bolupdy. Adatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysynyň 5-nji ýanwarda beren maglumatlaryna görä, şu hepdäniň duşanbe gününden bäri 11-nji etrapçydaky polisiýa idarasynyň işgärleri öň resmi namalary kabul edilmedik aýal gyzlara jaň edýärler. Olar denanlara 40 ýaşyna ýetmedik aýal gyzlaryň sürüjülük şahadatnamasynyň möhletini uzaltmak üçin resmi namalaryň kabul edilip başlanandygyny aýdýarlar. 40 ýaşyna ýetmedik aýal gyzlaryň ählisiniň sürüjülük şahadatnamasynyň möhleti uzaldylýarmy belli däl. Ýöne öň taýýar resmi namalaryny tawşyrmak üçin polisiýa idarasyna baranda arzalary reddedilen 40 ýaşyna ýetmedik denanlara şeýle jaňlar gelip gowuşýar diýip sürüjülük şahadatnamasynyň möhletini uzaltmaga synanşan Aşgabatly denanlaryň biri anonimlik şertinde habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Habarçy soňky 2 günüň dowamında 40 ýaşyna ýetmedik 5-den gowrak denana şeýle jaň gelip gowuşandygyny belläp, olaryň anyk sany barada maglumatyň ýokdugyny hem aýtdy. Soňky 2 ýylyň dowamında Türkmenistanda denanlar öz sürüjülük şahadatnamalaryny almakdan we olaryň möhletini uzaltmakdan mahrum edildi. Ulug sürüp barýan aýallar saklanyp, olaryň sürüjülük şahadatnamalary dürli bahanalar bilen ellerinden alındy we resmi namalary täzelemek goýunça edýän synanşyklary netije bermedi. 1-nji dekabrdan başlap bolsa, paýtagtyň polisiýa idarasy aýal gyzlaryň sürüjülük şahadatnamalaryny dikeltmek üçin ardalary gaýtadan kabul edip başlady. Ýöne 7-nji dekabrda 40 ýaşyna ýetmedik aýal gyzlarda köp ýyl bäri sürüjülük tejribesi bar bolsa-da, olaryň resmi namalaryň kabul edilmeýändigi ma'lum boldy. Adatlyň habarçysy häzirki wagtda ardalaryň gaýtadan kabul edilmeginiň wagtlaýyn çäremi ýa-da däldi barada polisiýa resmileri tarapyndan anyk maglumat berilmeýändigini aýdýar. Onuň sözlerine görä, şu sebäpli häzirki wagtda 40 ýaşyna ýetmedik aýal gyzlar ähli zerur edaralara aýlanyp resmi namalary ýygnamaga howlukýarlar. Şeýle dol polisiýa idarasynyň anonimlik şertinde söhbetdeş bolan bir işgärine salgylanyp, dekabryň başynda aýal gyzlaryň sürüjülük şahadatnamalary üçin arzalar kabul edilip başlanan bäri 700 çemesi denanyň resmi nama tawşyrandygyny hem aýtdy. Onuň sözlerine görä, şondan bäri ortaça 27 denanyň şol sanda daşary ýurt ilçihanalaryna işleýän aýal gyzlaryň sürüjülük şahadatnamalarynyň möhleti uzaldylyp berildi. Resmi namalar kabul edilen güni aýal gyzlara alada etmän garaşyň özümiz jaň eders diýdiler. Käbir aýal gyzlara jaň edýärler, galanlary garaşýar diýip arda tawşyran Aşgabatly denan anonimlik şertinde habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Adatlyk radiosy beýan edilen ýagdaýlar barada Aşgabat polisiýasynyň wekillerinden resmi görnüşde maglumat alyp bilmedi. Türkmenistanyň polisiýasy awtolog sürüp barýan denanlary köpçülikligiň saklamak we olaryň şahadatnamalaryny dürli bahanalar bilen ellerinden almak çärelerini 2019-njy ýylyň başynda başlapdy. Şondan soň denan sürüjüleriň köpüsi öz hukuklaryny talap edip suwda we ombudsmana ýüz tutdy, şeýle-de köpçülikligiň protest çärelerini geçirdi. Geçen ýylyň oktýabrynda Aşgabatly denanlar öz hukuklary uğrunaky görüşi sebäpli polisiýa çağıryldy. Türkmen häkimetleri bu çärelerini tasdiklap, nedi inkar edip çykyş edýärler. Türkmenistanyň konstitusiýon kanunynyň 29-njy maddasynda Türkmenistanda erkekleriň we aýallaryň deň hukuklary we azatlykları şeýle hem olary durmuşa geçirmek üçin deň mümkinçilikleri bardyr diýilýär. Muňa garamazdan ýurtda aýal gyzlara garşy ençeme çäklendirme dülüsü bilen ýöredilýär.